Adamzat bugüne çenli bilimde, teknologiyada, medisinada näçe açılışlara şayat boldy. Soňky 20-30 ýylda öňküsine garanda hasta çalt ösüp barýar. Ýöne dünýämizde şunuň ýaly bir ýer bar, olaryň bu zatlaryň birinden hem habary ýok. Gazdan, elektrikden, uçarlardan, maşindan, internetden, telefondan, Yuri Gagarin'in kosmosa çıkanından, Neil Armstrong'un aya ayak basanından, belki bir ýylda 365 gün bolanından, Hindistan ýaly ýurdun barlygyny we şo ýurda bagly bolanyny hem bilmeýärler. Bütün dünýäden izole bolup ýaşaýan Sentinel adasy. Hind okeanynyň demir gazygyndaky Bengal aýlagynda ýerleşen Sentinel adasy özüne maksuz gözelligi bilen görenler hayran galdyrýar. Ýam-ýaşyl ağaçlara bürünen bu adany ilk gören badyňyza owadanlygyna aldanyp wahşat aýlara gidip gezip bilsedim diýip arzu etmeň. Sebäbi bu taýda ýaşaýan ýerli halk hiç mehmansewer däl. Dünýädäki ýaşaýyşdan has uzakda bolan, hatda bu ýaşaýyşdan habar hem bolmadyk, yer ýüzünde häli ýaşap ýören adamzat taýpasy bilen tanyşyň. Hindistanyň Adnaman adalarına bagly bolan we bu ýerde ýaşaýan taýpa hakynda elimizde kän maglumat ýok. Ýöne tarihçilere göre ada halkynyň 60 000 ýyllyk geçmişi bolandygyny aýdýarlar. Dünýäden düýbünden izolirlenen Sentinel taýpasy ýyllardan bäri adanyň ýaşaýyş durmuşyny syn etmek üçin daşardan gelen adamlara tarap ok ýaýlary bilen nişan aldylar. Sentinel taýpasyny geçmişdäki avcı taýpasyna meňzetsek hem ýalňyş bolmaz. Adanyň her tarapyny uzun ağaçla gurşap alany üçin Sentinel taýpasynyň ilat sanyny takyp bilmek mümkin bolmasa-da bilim adamlary tarapyndan 50-100 kişi arasında diýip çak edilýär. 1867-nji ýylda Hindi söwda gemisi adanyň kän ýakyndan geçen üçin kenarda gaýalara çarpýar. Gemidäki betwagçylyk 86 ýolagçy we 20 gemi işçisiniň kenarda galmasyna sebäp bolýar. Deniz flotlary tarapyndan halas edilmek üçin garaşan gemi ýolagçylary Sentinel taýpa tarapyndan hüjüme sebäp bolýar we kömek gelýänçe ýaşamak üçin olara garşy görüşip başlaýarlar. Gemi we ýolagçylar halas edilýär we şeýdip şol wagtlar ilkinji gezek Sentinel adasynda ýaşaýyş bolan öwrenilýär. Bir näçe ýyl soň Sentinel taýpasy bilen aragatnaşyk gurmak üçin ýola çykan Britaniýa deniz ofiseri Portman topary bilen Sentinel adasyna barýar. Ýöne Sentinellerin öň ýaşak giden jaýlary we izlerinden başga hiç zat tapmaýarlar. Bir-iki gün gözlewden soň bir aýal bilen 4 çagany tapyp ylym tejribe üçin adadan alyp gaçýarlar. Emma aýal derrew aradan çykýar we galan 4 çagany bolsa sowatlar bilen izine Sentinel adasyna gitýärler. 1967-nji ýyllarda Hindistanly antropolog ýolbaşçylygynda ada bir näçe ekspedisiýa geçirilýär. Maksatlary ýene-de yerli halkyň ýaşaýyş durmuşyny öwrenmek we olar bilen aragatnaşyk gurmakdy. Emma synaşyklardan hiç zat çykmady. Ada ýakynlaşan adamlara garşy ýawany şekilde hereket edip kenara ýakynlaşmalaryna ruhsat bermändirler. 1981-nji ýylda The Primrose adly bir başga ýük gemisi ýene adalaryň kenaryndaky gaýalara çarpýar we howanyň erwet tupagyny bolmasy sebäpli ýolagçylaryň deniz flotu tarapyndan halas edilmesi mümkin bolmaýar. Ýolagçylar dik uçar bilen halas edilýänçe ellerinde bolan balta we şuňa meňzeş zatlar bilen Sentinel taýpasyna garşy özlerini gorapdyrlar. The Primrose gemisi häli bugüne çenli adanyň kenarynda dur. Sentineller bilen ilkinji aragatnaşyk 1991-nji ýylda guruldy. Gatnaşyk guruldy diýenim gidip saçak başynda ýalňyş ýatyp çay içmediler. Bu gatnaşyk diňe olar üçin getirilen kakos, banan ýaly sowatlary bermekden ibaret boldy. Sentinel taýpasy öňküler ýaly ýawany hereket etmän getirilen sowatlary kabul etdiler. Videoda bir adam beden dili arkaly Sentineller bilen dostluk aragatnaşygyny gurmak we ýaragsyz bolanlaryny görkezmek üçin edýän hereketlerini görýäňiz. Bu saparlar bir näçe ýyl dowam etse-de Sentineller bilen ýakyn aragatnaşyk gurmak başartmady. We Hindi hökümeti tarapyndan ada halkynyň viruslara garşy immuniteti bolman üçin, ýagny grip ýaly kesel bizim üçin ýöneköý bolsa-da olar düýbünden ýok edip biler. We şol sebäpden Sentinel adasyna syýahat etmek gadagan edildi. 2004-nji ýyldaky Elhenç tsunamiden soň Hindistan döwleti Sentinellerin ýagdaýyny barlamak we olary halas etmek üçin ada dik uçar berýär.
Dik uçar ada yakınlaşan mahaly sentinel taýpy ok ýaýlary bilen atyp başlaýarlar. Ve dip yerli ilatyň tsunami hadisasyny öňünden bilip adanyň iň beýik depelerine çykyp halas bolan öwrenildi. Yıllar geçse de sentinellerin daşky dünýä garaýşy üýtgemendir. Ada siýahat gadanlygyna garamazdan 2006-njy ýylda ada ýakynlarynda bikanun şekilde balyk tutmak üçin gelen 2 balykçy yerli ilat tarapyndan öldürilýär. Öldürülen balıkçılar almak üçin gelen dik uçary ýene de ada ýakynlaşdyrman ok ýaýlary bilen hüjüm edýärler. Şeýlelik bilen balıkçylaryň jesedi adada galýar. Adada iň soňky bolan waka ýene dikkatleri öz üstüne çekdi. 2018-nji ýylda Hristiýan dinini tanıtmak maksady bilen ada bikanun giden Amerikalı John Allen sentineller tarapyndan ada ayak basar basmaz öldürilýär. Elbette beylekler ýaly John'un da cesedini adadan almak başartmadı. Aslında sentinel taýpa meňzeş modern medeniýeti kabul etmän, izola şekilde ýaşaýan bir näçe taýpalar bar. Ýöne olar bilen dostlukly ara gatnaşyk gurmak bize başartdy. Sentineller bolsa günümüze çenli, modern insanlyga garşy özleriniň agresiv we ýawany häsiýetlerini goraýarlar. Sentinelleriň müň ýyllardyr izola şekilde ýaşamasy sizi gaty gen galdyryp biler. Emma olaryň bu şekilde başgalardan uzakda durmasy, daşardan gelenlere kapysyny ýapmasy size günümüzi ýatladanokmy?